Türkmen häkimetleriniň dekabrda bellenýän bayramçylyklar münasibetli ilata ardan adyk bolçulugyny döretmek synanşyklary dowam edýär. Munyň bilen bagly paýtagtyň käbir etrapçylarynyň ýaşaýjylaryna subsidiýelenen bahadan towuk käbirine ýakymsyz ýysly un, käbirine de towuk ýumurtgasy satyldy. Şol bir wagtda häkimetler käbir hususy dukan eýelerini hususiýetçilerde öndürilen süýji we kökü önümlerini 3den 1 bahasyna satmaga mejbur edýärler. Paýtagtda döwletiň gözegçiligindäki bu sewdanyň jekmejekleri barada Adatlyk radiosynyň habarçysy Aşgabatdan maglumat berýär. 13-nji dekabrda paýtagtyň käbir etrapçylarynyň ýaşaýjylaryna adyk paýlaryndan başga-da bir sany towuk paýlandy. Ortaça 47 manada düşýän bu towugyň her kilogramy 27 manada barabar bolýar. Onuň hususiýetçilerdäki bahasy ortaça 45-50 manada deň. Mundan başga-da paýtagtyň käbir döwlet dukanlarynda subsidiýelenen bahadan un peýda boldy. Ýöne habarçymyz 1 kilogramy 1 manada barabar bolan bu unyň reňkiniň garadygyny we ondan ýakymsyz ýysyň gelýändigini aýdýar. Bu undan bişirilen çörek ýa çörek önümleri owranyp durýar diýip efirde atlandyrylmasyzlygyny soran yerli ýaşaýjy 14-nji dekabrda habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Habarçymyz paýtagtyň käbir etrapçylarynyň ýaşaýjylaryna bolsa bir sany towuk bilen 15 sany ýumurtganyň 50 manada satylandygyny aýdýar. Bu önümleri satyn alan ýaşaýjylaryň her birinden sanawa gol goýmak talap edilýär. Şeýle-de dukan satyjysy subsidiýelenen adyk önümleriniň bundan beýlek her hepde getiriljekdigini aýtdy diýip yerli ýaşaýjy aýtdy. Bu aralykda habarçymyz paýtagtyň käbir şol sandy Parahat 2 we 6 etrapçylaryna hyzmat edýän döwlet dukanlarynyň ilaty subsidiýelenen adyň ýany bilen käbir önümleri satyn almaga mejbur edýändigini habar berýär. Bu sebitdäki dukanlaryň satyjylary bayramçylyk münasibetli berilýän haritlaryň ýanyndan 3 sapar ulanyljak çaý we 450 gram makarony hem satyn almagy talap edýärler. Olar bu çay üçin 5 manat we makaron üçin 12 manat alýarlar. Ýoksa bu makaron bazarlarda 7 manat bahalanýar diýip yerli ýaşaýjy belledi. Munyň bilen bir wagtda habarçymyz häkimetleriň käbir hususy dukan eýelerini hususiýetçilerde öndürilen süýji we kökü önümlerini hakyky bahasynyň 3den 1 bölegine satmaga mejbur edýändigini hem habar berýär. Hususy dukan satyjylary Bars atly keksiň bir gutusyny 30 manatdan satmaly bolýarlar. Onuň içinde 40 sany keks bar. Onuň her biri 75 teňe düşýär. Olar bu önümleri odol 2 manat 50 teňeden satýardylar. Satyjynyň ýüzünden onuň närazydygyny görse bolýar diýip yerli ýaşaýjy aýtdy. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklar global pandemiýanyň fonunda hasta ýitileşdi. Munyň bilen bir wagtda döwlet dukanlarynda dowam edýän adyk üpçünçligi bilen bagly problemalar hem hasta yaramadlaşdy. Hususy sewdada bahalar gymmatmahaly ýurtda has köp maşgala subsidiýelenen adyk önümlerine garaşly bolmagynda galýar. Ýurtdaky adyk krizisiniň arasynda soňky ýyllarda häkimetler uly bayramçylyklaryň öňü syrasynda döwlet dukanlarynda gyt adyk önümlerini çäkli möçörde satyga çykarmak esasynda adatdan daşary ardan adyk bolçulugyny döretmäge synanşýar. Ýöne bu bolçuluk bayramçylygyň ideýany dessine aradan aýrylýar. Häkimetler bu tagalalarynyň çäginde soňky hepdelerde Aşgabat, Mary we Lewap vilayetleriniň käbir bazarlarynda ardan bahadan et, towuk, pepsi ýaly önümleri çäkli möçörde satyga çykardy. Türkmen häkimetleri ne ykdysady ne de adyk krizisini resmi derejede boyun alýar. Resmi medpuat ilatyň täze bayramçylygyna uly şatlyk bilen taýýarlanýandygyny aýdyp, bu barada taýýarlanan ýörite reportajlary görkezmek bilen çäklenýär. Marly pensioner oğluny urece, oğluny daşary ýurda okamagy berip, onuň bir gün ýokary hünär alyp gelmegine, ene atasynyň we doganlarynyň daýanç direk bolmagyna garaşan türkmen eneleriniň diňe beri. Ol adatlygyň yerli habarçysy bilen duguşup, özi ýaly agyr güne düşen adamlaryň az bärligini aýdyp, maşgalasynyň hal ahwaly barada jekmejek gurrun berdi. Adatlygyň mardaky habarçysy çağalaryny okuwy berip, ýygyny kyn ýagdaýa düşen ene atalaryň bir näçesi bilen söhbetdeş boldy. Olar öz hal ýagdaýlarynyň ýyl-ýyldan kynlaşanlygyny, çağalaryny köçjek bolup, ilki awtologlaryny, iri mallaryny satandyklaryny, soň beýleki mallaryndan hem çykanlyklaryny gurrun berdiler. Oğluny urejanyň ogly orsiýetde okumak üçin 2018-nji ýylda gidipdir. Ol daşary ýurtda ýokary bilim alyp gelse, jigilerini hem gollar,
bir wezipede işler dip enata umyd edipdir. Özümüz kadaly iyip içmän tapanjamyz bilen oňut etjek bolduk. Owamyzdan gök, bakça önümlerini ýygnap alyp her güni ýerden bazara çykardyk. Oglumyz bilen habarlaşsak öýde hemme zat gowy bar umydymyz sensiň. Aňyrda akyllyja gez, uruşup sögüşüp ýörme, okuwyň bilen bol, gymmat egineşik alma, puly tygşytlap sow, galyň geyin üşäýme, agdyňa seret, aç bolayma, bizem alada etme, biz gowy hemme umydymyz sende diýip sargy diýdina sargy etdik. Türkmenistanyň daşary ýurt valyutalarynyň 2 kursy bar we çağalary daşary ýurtlarda okuyan enatalar aýlyklaryny ýa pensiýa pullaryny döwlet kursundan dollary urmak mümkinçiliginden peýdalanyp bilseler, hem pullaryny hümmetlendirýärler, hem çağalaryna gowy kömek edip bilýärler. Ogluny reze ilkiler banka baryp pensiýa pullaryny döwlet narkyndan dollary urup ogluny geçirip bilenligini ýatlaýar. Emma 2021-nji ýylda birden hojalygymyza Izrail penjesini uran ýaly boldy. Ilki başda işikdäki mallar keselep bir uçtan gyrylmagy başlady. Gyýdymyzy durmuşa çykardyk, emma onuň durmuşy bulaşdy. Häzir bir çagat bilen öýde otyr. Soň kakalary ýogaldy. Biziň ýurdumyzda ýok diýilýän kesele uçrady. Eger biziň ýurdumyzda ol diýilýän kesel ýok bolsa, onda näme üçin biziň öýümüze gelip ýan ýoldaşymy alyp gidenlerinde ýörite eşikli geldiler we ertesi gelip meni hem karantin astynda bolmaga alyp gittiler. Ogluny reze soň öýlerini kolorlaýyşlaryny köçede her gün 2 gedek traktorly aýlanyp kolor tepişlerini hem sözüne goşdy. Adamym ýogalan soň gyýdym bilen ýeke galdym. Ozal oglumyza pul iýerenimizde 2 pensiýany goşup biraz köp pul uğratjak bolardyk ýöne ol puly hem bank işgärlerine para bermeseň aňsat uğradyp bolmazdy. Indi diňe meniň pensiýam bar, hojalykda başga girdeji getirýän ýok, satmagy da zadymyz galmady. Gyýdym kömekleşjek bolup 2 aý öň paxty ýygmagy gidipdi. Men onuň çagasyna seretmeli boldum. Emma men halis garradym, hiç bir goha bolman başladym. Şonuň üçin gyýdyma öýde oturda çagaňa seretdidim. Biz indi kim sadakka diýip bir döwüm çörek getirse de almaga başladyk. Ogluny reze sadaka mätäç bolaryny hiç wagt pikir etmeýändigini aýdýar. Oku pulunu töläp bilmämiz soň oglumy okuwdan çykarypdyrlar, emma ol öýe hem gaýdyp bilen ok. Biziň hökümetimiz daşarda galan raýatlary ýygnamaly bolanda öz etmeli işini edip bilmedi. Oglum öz deňduşlary bilen Ortiýetiň bir aeroportunda ýatyp turýarmyş. Men indi näme pikir etjegmen bilemok. Bar dayanjym bil baglaýan oglum eli diplomsuz horluk baryny görüp öýe gaýtjak bolýar. Men oňa aňyrda bir iş tapyp bolanokmy oglum. İşle gaýtam bize pul iýber. Jegiň aýrylyşyp öýde otyr. Biziň günümiz gaty kyn. Hojalykda öňkü gören zatlaryň birem galmady. Bar zady satdyk diýip aglap gürrüň berdim. Emma oglum ýok ejejan gaýgy etme, men baryp işlärin sizi ýanyňyzda bolup eklärin diýär. Ol şu wagt bärde işlejek diýsen iş tapylyp durandyr öýdär. Ýöne men boyun boldum. Çağam sagaman öýe gelse bolýar, emma hökümet biz ýaly hojalyklaryň çağalaryny getirmeýär. Men arasynda namazdan soň dilek edýärin. Mundan öň diňe gowulugyň pikirini etdim. Oglum ýokary bilimli bolar, soň jigilerini öý işi geder, işe salar. Kakasy kimizi bir ýerlere sanatoriýa uğradar. Garagan günümizi ýaş eder diýip ýaxşy umydda bolardym, emma bularyň hiç biri bolmady. Indi men ýaxşy umyd etmäge gorkýaryn. Oglumyň okuw puluny төлejek bolup öýümüziň iň soňky mebeline gap-gaşlar çenli sattım. Gadymy gyzyl ýüzügimi deger degmezine satmaga mejbur oldum. Emma bank işgärleri oglumyň okuw töleglerini geçirip bilmediler, sebäbi menden para sorap bilmediler. Eger sorasalar hem berip biljek däldim. Her günkü çöregimi ölçäp iýerdim. BNN'ň hakykady ýaşaýan ýer we beýleki maglumatlary adatlygyň ýerli habarçysyny bar. Ýöne olar howpsuzlyk aladalar sebäpli aýdylmaýar. Soňky bir hepdäniň dowamında Mary welaýatynyň Bayramaly etrawyndaky käbir owalara aýlanyp, ýaşaýjylara it we eşek etlerini satyn alýandyklaryny aýdýan adamlar köpelýär. Bu habarlaryň arasynda şu günler sebitde ilatyň işigindäki itleriň we eşekleriň owurlanmagy bilen bagly wakalar köpelýär. Bu ýagdaýlaryň jikme-jikleri barada Azatlyk radiosynyň habarçysy sebitden maglumat berýär. Habarçymyzyň sözlerine görä bu ýagdaýlara Bayramalynyň Erkana geňeşliginiň Merv, Parahat we Täze ýol daýhan birleşik Türkmenistan ve Çykal uçastyklarynyň ýaşaýjylary duş gelýärler. Olar 2 adam bolup aýlanýarlar. Biri gartaşan 45-50 ýaşlarynda we beýlekisi 30-35 ýaşlarynda. Olar menden eşegiňi satjakmy? Eger satmakçy bolsaň, göni häzir damagyny çalyp etini terede goýarsy we
her 1 kilogram üçün 10 manatdan puluny naqd berers diýip aýtdylar diýip efirde adlandyrylmasydlygyny soran Bayramally ýaşaýjy 13-nji dekabrda habarçymyza gurrun berdi. Bu adamlar özlerini itşinaslar diýip tanışdyrýarlar, ýöne şahsiýetleri barada goşmaça maglumat bermeýärler. Owa ilatynyň sözüne görä ýaşaýjylar olara eşeklerini satmajakdyklaryny aýdanda, bu adamlar olardan işiklerindäki itleriň etini satmagy soraýarlar. Olar işimdäki 7 ýaşan garry köpegiň her bir kilogram eti üçin de 10 manat teklip etdiler. Men olardan eşeň we itin etlerini näme etjekdiklerini soradym. Olar maňa özleriniň it saklaýandyklaryny we eşeň etini itlere berýändiklerini aýtdylar. Men olardan itlere itin etini hem berjek bolýarsyňyzmy diýip soranymda, olar ýok agam, biz muny Bayramalynyň türmesine geçirmek üçin çöpleýäris. Ol türmedäkilerim täzeil bellemeli ahyryny diýip ýylgyrdylar. Men olary gowy goýberdim diýip owa ýaşaýjylarynyň ýene biri anonimlik şertinde habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Türkmenistanda eşek we it etleriniň bazarlarda ýa-da sowda nokatlarynda satywy gadagan edilýär. Owa ýaşaýjylary itşinaslaryň eşek ýa-da haram ölen malyň etini mundan ozalky ýyllarda hem wagtal satyn alandyklaryny, ýöne itin etiniň sorulmagy bilen bagly ýagdaýa ilkinji gedek duş gelýändiklerini belleýärler. Olaryň sözlerine görä polisiýa işgärleri özleriniň bu adamlardan habarlydyklaryny, ýöne başlyklaryň buýrugy bolmasa hiçnat edip bilmeýändiklerini aýdýarlar. Adatlyk baýdylanlar barada Bayramaly etrap häkimliginden we polisiýa müdirliginden goşmaça maglumat ýa kommentari alyp bilmedi. Bu aralykda habarçymyz soňky günlerde ilatyň işigindäki itleriň we eşekleriň ogurlanmagy bilen bagly wakalaryň köpelendigine habar berýär. Owa ýaşaýjylarynyň ençemesiniň habarçymyza aýtmagyna görä, olar eşekleriniň ogurlanandygy barada etrap polisiýasyna arza tapşyrýarlar. Polisiýa işgärleri şu günler ogurluk wakalarynyň köpelendigine üýtgeşme bolsa, olary habarly etjekdiklerini aýdyp ýaşaýjylary öýlerine iýerýärler. Bellesek bu habarlar paýtaht Aşgabatyň Marweli we vilayetleriniň käbir bazarlarynda ardan bahadan mal etiniň peýda bolan mahalyna gabat geldi. Şol bir wagtda adatlyk ilatyň itleriniň we eşekleriniň ogurlanmagy ýa-da olaryň etlerine bolan talap bilen ardan bahadan peýda bolan mal etiniň arasynda haýsydyr bir ara baglanyşyň bardygyny ýa ýokdugyny ne resmi ne de garaşsyz çeşmelere tasdikladyp bildi. Ýatlasak geçen ýylyň oktýabrynda Türkmenistanda iri şahly mallaryň näwelli ketelden haram ölýändigi barada habarlaryň fonunda Aşgabatyň bazarlarynda ardan bahadan mal eti peýda bolupdy. Adatlyk şonda da mal ölümleri bilen ardan bahadan mal etiniň peýda bolmagynyň arasynda mümkin bolan ara baglanyşygy garaşsyz tasdikladyp bilmendi. Türkmen häkimetleri we media serişdeleri adatça ýurtda peýda bolýan bu habarlar barada resmi beýanat ýa-da maglumat çap etmeýärler.